magtymly. Näçe uzaklardan görenem bolsa, bu günlere gözüň ýetäýdimiken? Zada hayran galynmayan asyrda sana hayran galýar goşguýuny okan. Beýik diýsem, beýikdenem ýokarda, danadanam 10 esserek dana sen. Öz soragyň bilen sorag bereýin. Aýt, bu zatlardan başga näme sen? 2,5 asyr ýaşan halyňa şeýle döwre wapsyn, tersen, täzesen, garanky geçmişiň parlak ýyllydy, zeminmiň sen, asmanmyň sen, näme sen? Entegen täklerem, soňuna çenli, okulmadyk para saatly nama sen. Muny bilýäs, hawa, muny bilýäris. Ýöne mundan başga, ýene näme sen? Öz diline eýeden edidim. Seni okap duydum sözüm güýjüni. Hasar bilen sünt dağynyň üstünde görüpsiň sen dünýäniň 4 künjüni. Goşgularyň gudratyna meýmiräp, şeýler äjik bolanlygyna inanýan. Agyr günni seni arka edinsem, aljyramda ýene saňa dayanýan. Dagu derýalary, dogran tebigat, sag bol, pragyny bagyşlanyňa. Sag bol şeýdip bu gadymy topragy, bu buýsançly halky alkışlanyňa.